Türkmen Döwlet Iqtisadiyet we Dolanış Institutyna Dünýä Iqtisadiyeti dersinden ekinji açyk halkara internet olimpiadasynyň açylyş tabarasy berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiziň taýsy tagylarlary bilen ýurdumyzda bilim ulgamynyň täze ötüşlere eýe bolýanyny aýdyň alamatlanyrdy. Dawra gatnaşanlar ulgamyň işini döwrewap derejede guramak, oňa innowasion tehnologiýalar ornaşdyrmak, ýaşlara berilýän bilimiň hilini ýokarlandyrmak, bu abatda milli aýratynlyklary göz tutmak bilen dünýä tejribesinden uğralmak, sanly bilim ulgamyna geçmek boýunça giň möçerli işleň alınıp barlyanyny bellädiler. Dawra sanly ulgam arkaly dünýäň awrely ýokary mekdepleriniň wekilleri gatnaşdylar. Olar ýoly goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ýokary netijelere betlenýäniňi bellädiler we munyň üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýle hem çykyş edenler bilim ojaklaryna sany tehnologiýalaryň ýokary tezlikli internet ulgamynyň giňden ornaşdyrylmagy netijesinde ýurdumyzyň ýokary mekdepleriniň arasyna şol sana bilim mabaty hyzmatdaşlyk edilýän daşary ýurt ýokary mekdepleri, ölen bilim merkezleri bilen uzak aralykdan okuw sapaklarynyň maslahatlaryň internet olimpiadalyň ýygyderlik gurulýanyny hoşallyk bilen bellädiler. Ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň ýokary mekdepleriniň talipleriniň gatnaşmagyna dünýä ykdysadyýet dersi boýunça açyk halkara internet olimpiadasy bu işleň aýdyň suwutnamasy. Halkara derejesinde indi ikinji gezek geçirilen açyk internet olimpiadasyna ýurdumyzyň ýokary mekdeplerinden 82 talip, daşary ýurtlaryň 13 tany ýokary mekdebinden 48 talip gatnaşdy. Ýokary derejede taýýarlyk görüp gurulan bu olimpiadada talipler dünýä ykdysadyýety dersi boýunça hyrydarlyk we hödürleme, halkara integrasiýa, halkara ähmet bölünşiniň nazariýetleri, globallaşma we beýleki ugurlardan meseleler çözmekde öz zehinlerini ukyp başarnyklaryny görkezdiler. Olimpiadanyň işi türkmen, rus we ingliz tillerine gurulýar. Bäsleşikliň netijelerine görä birinji, ikinji we üçünji orunlar iň köp utuk gazanan taliplere berilir. Hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna şeýle halkara olimpiadalaryň geçirilmegi, diňe bir zehinli, ukyply ýaşlary ýüze çykarmaklyga mümkinçilik bermän, hem dünýäň köp ýurtlary bilen dostlukly gatnaşyklary, ýer ýüzüniň öňde barjy ýokary mekdepleri we ilmi merkezleri bilen hyzmatdaşlygy hasam berkitmäge mümkinçilik berer. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli guralan dünýä ykdysadyýety dersinden ekinji açyk halkara internet olimpiadasynyň ýokary guramaçylyk derejesi üçin oňa gatnaşyjylar Türkmenistanyň hormatly prezidentine hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler.